Soňra hormatly prezidentimiz halkara maslahatyna gatnaşmak maksady bilen ýurdumyza gelen Nepalyň premier ministri Sharma Oli bilen duruşdy. Döwlet başdanymyz belent mertebeli mihmana deňize çykylgaty bolmadyk ösüp barýan döwletleriň derwäýt meselelerini çözmäge gönüktirilen halkara maslahata gatnaşmak barada çakylygy kabul edenligi üçin minnetdarlyk bildirdi. Nepalyň premier ministri bildirilen mihmansöýerlik we çakylyk üçin hoşallygyny beýan edip, bu forumyň deňize çykylgaty bolmadyk döwletlerde ýaşaýan halklaryň ýagty geljegi ugrunda netijeli hyzmatdaşlygy ýola goýmakda ähmiýetini belledi hemde oň çäklerini kabul ediljek çözgütleriň bu ýurtlaryň ykdysady ösüşine uly goşant goşjakdygyna ynam bildirdi. Hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň dürli ýurtlar bilen şol sany Aziýa döwletleri bilen dostlukly we özara bähbitli gatnaşyklary ösdürmäge uly ähmiýet berýändigini belledi. We ýurdumyzyň Nepal bilen fiýazy diplomatik, sowda ykdysady gatnaşyklar ösdürmek üçin ähli mümkinçilikleri ulanmagy taýardygyny aýtdy. Bellenilýäli häzirki wagtda ykdysadyýet, energetika, oba hojalygy, saglyk goraýyş, bilim we ilmi barlyk ulgamlaryny tejribe alşmak boýunça iki ýurduň giň mümkinçilikleri bar. Döwlet başdanymyz iki ýurduň halklarynyň arasyna medeni gatnaşyklar ösdürmegiň, sungat we döredüjilik ugruna hyzmatdaşlygy höwetlendirmegiň hem möhimdigini belläp, Türkmenistanyň Nepal bilen hyzmatdaşlygy çuňlaşdyrmak boýunça netijeli teklipler gollamagy taýardygyny beýan etdi. Duşugyň ahyrynda hormatly prezidentimiz we Nepalyň premier ministri Sharma Oli birek-birege berk jan saglyk, awadançylyk we jogapkärlik döwlet işlerine üstünlükleri arzu etdiler.